Hemmäňize salam, täze videoma hoş geldiňiz. Bu videoda men marketingiň gyzykly we esasy bir gurallarynyň, ýagny model diýse de bolýar, şo barada görüňetjek. Bu model näme? Muň ady STP diýip aýdylýar. İnglisçesi sebäbi ingilisler oýlap tapdyr we rus diline hem ve başka dillere hem şonun adı ütködülmän geçe STP 3 harpdan ibaret gysgaldylyp aýdylýar STP diýip. Ýagny her bir harpy aýdyp geçemde S diýende segmentasiýa girýär, segmentation diýilýär ingilisçesi. Onuň her bir näzir düşündürip geçen ilk aýdaýyn. Segmentation, targeting and positioning. Segmentation diýeni ol türkmençe düşündüremde mysal üçin bütün populyasiýany adamlaryň populyasiýasyny mysal üçin Türkmenistanyň içinden hemme adamlaryny bir belli bir täze produkt, harit ýa-da hyzmat döredemizde şol populyasiýanyň içindäki adamlary gruppalara bölmek. Mysal üçin ýaşy boýunça, işi boýunça, hünäri boýunça, ýagny okuw boýunça ýa-da belli bir topar bölümlere bölüp, gruppalara bölüp şo bölmek prosesine segmentasiýa diýilýär. Indi ikincisi targeting. Targeting bol şol bölen segmentlarymyzy, gruppalarymyzy haýsy şo biziň haridimiz, täze haridimiz haýsy bir segmenta gowy geçer, ýagny haýsy bir segmenta biz fokus bermeli, gönükmeli. Şol prosese targeting diýilýär. Soňkysy hem positioning, bu positioning hem şol ikincide targeting etdik. Indi şol gruppalaryň arasynda özümiziň täze produktumuzy yerleşdirýäs. Ýagny şolary satmagyň we reklam etmeň, marketing reklamalaryny döredip, her türlü kampaniýalaryny döredip, şolary gönükmegiň, şolaryň arasynda öz haridimizi satyp bilmegiň prosesine hem positioning diýilýär. Üçüncüsü bolýar şol. Şeýlelikde STP barada gurrun etdik şu wagt we egerde şu barada köpräk maglumat gerek bolsa, ony mysalda getirdiyseniz, onda kommentariýada belläň. Men bundan soňky videony şoňa mysal getirip ýazaryn, video oňaryn. Onsoň kampaniýa, ýagny ýa-da luboy bir islendik bir zada ulanyp bolar ony. Mysal üçin hökman kampaniýa däldi. Belki Instagram accountyny neme östürjek bolýarmy ýa-da ýöne bir zatlar satjak bolýarmy, biznes üçin neme ulanyp bolýarmy, hemme zat üçin ulanyp bolýar. Ähli marketing işleri üçin esasy we peýdaly gurallardan biri. We şuň bilen videony tamamlap, indiki video eger gyzyklansaňyz şu tema barada kommentariýada goýup like basyň, podpisasiýa ediň. Men hökman şo barada video oňaryp käbir tabliça görnüşinde ýasap mysal getirip görkezýärin.